Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 10-njy apreli, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Praga'daki studiodan men, Ýogşan Annurwan alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyna ýurtdaky howa ýagdaýlary, hususan Türkmenistanyň adaty bolmadyk rekord derejede ıssy howanyň bolmagyna garaşylýar. Güýçli ýagyş gowy meýdanlaryny zaýlatdyň atlan çap edilen habarlarymyz köp okurly. Mundan başga bizim okuwçylarymyz Türkiýede möhleti geçen pasportly türkmen raýatlaryna ýaşamak ruhsatynyň berilip başlananyny baradaky maglumaty köp okapdyrlar. Elbette, çeşmeleriň maglumatlary, täze geçirilen barlyklaryň netijeleri hem köp okuju çekýär. Şeýlelikde çeşme, häkimetleriň türkmeniň aýyny guran yerli firma 25 milyon manat bergisi var. Täze barlyklar Türkmenistanyň 122 000 töweregi internet salgasy petekli saklanýar diýen atlan çap edilen habarlarymyz iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jeminiň ýartyňy. Geçen hepde Türkmenistanyň uzak ýyllar bäri saklanyp gelýän esasy 3 meselesi. Howa kynçylyklary bilen ýüzbeýüz bolup, öz hasaplaryna gaýtadan gowa çekýän daýhanlar, internet çäklendirmeleri we ýurdun öpçün edilenini gaýdylýan azyk howpsuzlygynyň hakykatda ýokdugy baradaky reallyklar ýene-de bir gezek gün tertibine geldi. Odaly kardeşim Maksat Ataýewiň ilaty ardan wakadan berilýän haritlar we häkimetleriň bu meselede pikirini aýdan adamlary gorkunçy barada taýýarlan maglumatyndan bir bölegi bilelikde dinläliň. Şu günler Günwatar Balkan welaýatynyň tas ähli etraplaryna, şäher we oba ýerlerine häkimet wekilleri we mejlisiň deputatlary yerli ýaşaýjylar bilen duşup döwlet dükanlaryna ilaty hödürlenýän ýeňillikli azyk paýlarynyň ýatyrylmagy boýunça teklipler bilen çykyş edýärler. Teklipler häkimetler tarapyndan öňe sürilýär. Yerli ýaşaýjylar olar bilen alaşmaga mejbur edilýärler. Ýygyny gatnaşyjylardan teklip hatlarynyň aşagyna gol goýmak talap edilýär. Şeýle ýygnaklaryň biri 12 aprelde Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäheriniň medeniýet öýüne geçirildi. Duşugy mekdep müdirleri, mugallimler, ýöneköý raýatlar, umuman 500 töweregi adam gatnaşdy. Bu ýygnak habar berilmegine görä Türkmenistan üçin adaty bolmadyk seýrek bir jedele şaýat boldy. Şäheriň orta mektepleriniň birine garawul bolup işleýän raýat ýygnagyň dowamyna öýrtürip deputatlaryň çykyşlaryna garşylyk beýan etdi. Ol özüniň aýlyk zähmet hakynyň 1300 manada barabar bolanyny aýdýar. Mektep garawulunyň aýlygyna bir halty un, 2 kilo et, 3 kilo soğan, 3 kilo kartoşka, 4 kilo tuw we 5 litr ösümlik ýagy düşýär. Ol özüniň aýlyk hakynyň maşgalasyny 3 tane kämillik ýaşyna ýetmedik çagasyny eklemäge ýetmeýändigini aýdýar. Azyk haritlaryna degişli harajatlardan nasary kommunal tölegler we mektebe gatnaýan çagalaryň egin eşiklerini, okuw esbaplaryny we beýleki zerurlyklaryny satyn almak üçin öz aýlygym ýetmeýär. Diýip mektep garawuly deputatlaryň ýeňillikli azyk paýlaryny ýatyrmak teklibine garşylyk bildirdi. Ýöne garawulyň Türkmenistanyň şertlerine adaty bolmadyk jogaby we öz talaplaryny beýan edip bilmegi ýygnaga gatnaşan howpsuzlyk işgärlerini kanagatlandyrmady. Senden bir da soruldymy? Sen ýygnakdan soň mektep direktoryň hem ýanyň alyp edara bar. Sen ýaly şükürsüz adamlary näme etmelisini gowgulýaryn. Diýip bir möhüm işgär mektep garawulyna haýbat atdy we ýygnakdan çykaryp gowy goýberdi. Redaksiýa mektep garawulynyň adyny we familiýasyny agdamakdan saklanýar. Hepdeniň jeminiň ýartyňy. Türkmenistanyň agyr durmuş şertleriniň ýa-da azyk ketmezçiliginiň esas sebäpleriniň biri daýhanlaryň batyrakçylyk şertlerini işledilmegi bilen baglyp garasy hünärmenler aýdýarlar. Daýhanlar özlerine wada berilýän döwlet kömekleriniň hiç wagt dödüw berilmeýändigini aýdýarlar we köplenç bergili çykýanlyklaryny ýa-da ören al girdezal ýanlyklaryny aýdyp berenýärler. Soňky 30 ýylda elan edilen bir näçe reforma garamazdan türkmen daýhanlarynyň ýagdaýy ýurtda prezident täzelenenden soň hem üýtgejegi meňzemeýär. Bu temany kardeşim Sehra dowam etdirýär.
Lewap vilayetinde yağan güýçli ýagyş ekişi tamamlanan gowaça meýdanlaryna zaýylandan soň Sewitin paýta çykarançylary gowaça ekişine täzeden girişdiler. Bu aralykda prezident Serdar Berdimuhammedow degişli ýol başçylary gowaça ekişini ýokary hilli we bellenen möhletlerde geçirmegi ýene bir gezek tawşyrdy. Prezidentin eden bu tawşyrygy soňky bir näçe ýylyň dowamında Lewap'a ýagan güýçli ýagyşyň mögsümleýin owy hojalyk işlerine ziýan ýetirip, esasanam ekişi tamamlanan gowaça meýdanlaryny daýylamagynyň ýanına gabat geldi. Adatlyň Lewap'da habarçysynyň 11 aprelde beren maglumatyna görä, şu günler ekin meýdanlary daýylanan paýtaçy kärenleçiler gowaça ekişine täzeden girişdiler. Olar ekişi gaýtadan noldan başladylar. Ekrançylyk meýdanlaryna sürüm we tekilleýiş işleri gaýtadan geçirilýär. Dip habarçy belledi. Türkmenistanda gowaça ekiş mögsümine Ahal, Balkan, Lewap we Mary vilayetlerinde 24 martda, Daşoz vilayetinde 29 martda badalga berildi. 11 aprelde Lewapda habarçymyz Sewitde gowaça üçin bölünip berilen ýerleriň ýarpysynyň adragynda ekiş işleriniň tamamlanandygyny aýdypdy. Bu aralykda garaşsyz neşir Türkmenistanyň kronikasy Lewaply kärenleçileriň gowaça ekiş üçin zerur bolan tehnik we ýanyç önümlerini, şeýle-de dökünleri öz maddi serişdeleriniň hasabyna satyn almaly bolýandygyny habar berýär. Öňkü ýaly ýerli häkimetler hasyl tawşyranlaryny öwedini dolmagy wada berip ekişde urunäki degişli çykdyjylary kärenleçilere töletdirýärler. Dip neşir 11 aprelde çap eden maglumatynda aýtdy. Maglumata görä bu çykdyjylaryň çäginde kärenleçiler her gektar ýer üçin 180 kilogram superfosfat, şeýle-de traktorlar we ekişi amala aşyrýan tehnikalar üçin ýanyç, çalgy ýağlary we ätýaşlyk şaýlaryny hem satyn almaly bolýarlar. Türkmenistanda döwlet tawşyrygyna girýän bu hojaluk ekinleri şol sanda palta östürüp yetiştirilende döwlet daýhanlaryň suw, dökün we tehnika ýaly üçünçülük meselelerini öz üstüne alýar. Öz gezeginde daýhanlar özleriniň kärenine ýerlerinden bellenilen möçörde hasyl almagy we alan hasylyny döwletiň ketgitlen nyrhyndan döwlete satmagy borçlanýarlar. Muňa garamazdan kärenleçiler özleriniň suw, dökün we tehnika üçünçülükleriniň yaramazlygyny we munyň köplenç hasylyň pes bolmagyna getirýändigini ýyllar boýy aýdyp gelýärler. Hormatly dinleyijiler, inniki söhbetimiz Türkmenistanyny kimmelere wada berilen internete girilen çäklendirmeler barasynda. İnternet asyryndaky zerurluklar esasynda her wagtda interneti el ýeterlik adamlaryň iň esasy hukuklarynyň biri bolup durýar. Emma Aşgabat bu hukuka garşy tutanýarlyk bilen göreşýär we ilatyň aglawy köpçüligini özlerine zerur bolan habarlary gözlemekden, tapmakdan uzaklaşdyrmagy başarýany salim edýär. Temany kardeşim Maksat Ataev dowam etdirýär. Düýbi Birleşen Ştatlarda ýerleşen Chicago Üniversitetiniň hem-de Maryland Üniversitetiniň informasiýa tehnologiýalary boýunça hünärmenler toplarynyň geçiren täze barlyklary Türkmenistanyň 122 miňden gowrak internet domen adlarynyň petikli saklanýanyny anyklady. Bu barada Global Voices neşri habar berýär. 2021-2022 ýyllar aralygyna bir ýyl dowam eden barlyklar Türkmenistanyň internet çäklendirmeleriniň gerimini açyp görkezýär. Barlykçylar ýurt içinde kömekçi barlykçylary we meýletinçilere garaşly garmadan döwlet iltimat tärlerini ulanmak arkaly öz başlap geçiren gözleglerini 15 milyondan gowrak domen adynyň Türkmenistanyň durumunu barladylar. Şolardan 122 miňden gowrak internet salgysynyň häkimetler tarapyndan petiklenýänligi suwd edildi. Türkmen häkimetleri ýurtda diňe milli ahlak kadrlaryna gabat gelmeýän maglumatlaryň, şol sany pornografiýa saýtlarynyň we terrorçylyk ündüýän maglumat çeşmeleriniň çäklendirilýänini aýdýarlar. Ýöne täze barlyklary görä ýurdun çägine petiklenýän saýtlaryň 75 götürümini habar saýtlary, VPN hyzmatlaryny hödürleýän sahypalar, güýmençe saýtlary, gözleg motorlary, biznes sahypalary, online töwda gurallary, sosial torlar we şolary meňdeşbeýleki maglumat çeşmeleri emele getirýär. Deňeşdirmek üçin aýdylsa barlyklarda 1,5 milliard töwregi ilaty bolan Hytaýyň öz çägine 300 miň töwregi internet salgysyny senzurada saklaýanlygy bellenilýär. Internetiň global el ýeterligi ýokarlanýan mahaly Hytaý, Iran we Russiýa ýaly awtoritar döwletleri global toru çäklendirmek babatda ýarışýarlar. Ýyllar boýy internet çäklendirýän Türkmenistan täze iltimat tärlerini ulanmak arkaly öz ilatynyň internet el ýeterligini gysmak ugruna ýygyderli tagalla edip gelýär. Türkmenistan dünýäde maglumat azatlygyny gorumak ugruna göreşýän serhesiz reportýorlar guramasynyň 2016-njy ýylda hasabat bilen internetiň düşmanlarynyň sanawyna goşuldy. Türkmen häkimetleri ilatyň global maglumat toruny el ýeterligini çäklendirmek üçin
Bir tarapdan täze tehnologiýalardan peýdalanýarlar. Beýleki tarapdan VPN ustalaryny ýydarlamak, olary gorkuzmak ýaly repressiýa taktikalary bilen petekli sahypalardan peýdalanmaga çalışýan raýatlary haýbat atýarlar. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Türkmenistanyňky sagdyn durmuş ýörelgeleri wagdy we saklanyp galýan yaramaz enlikleri baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyny alınıp barlayan sagdyn durmuş ýörelgeleri wagdynyň arasynda türkmençilikde köp ýyllardan bäri ilçine ornaşdyrylan gylyklar, hususan neşäniň, ýagny tirýegiň, şol sanyny arak şeragyň we çilimiň köplenç özüniň oryan adamlaryň, jemgyýetdäki täsirli adamlaryň ýakynlarynyň we olaryň üýüşmelerini sowaýan, beýleki möhüm hyzmatlaryny edýän adamlaryň pişesi bolanlygy. Şeýlelikde munyň uly möhüm adam bolmak ýaly bir zady öwürlenligi, neşekeşligi, beýleki yaramaz enliklere garşy göreşiň olaly aň düşünjeden başlanmalygy aýdylmaýar. Şonuň bilen birlikde neşesi artyk düşüp ýa-da ýetmän ölen tanymal adamlar, neşe gaçakçylygyny tutulan adamlar barda hem medeniýetde açyk gurrun edilmeýär. Ikinji tarapdan agzynda aýlan diýilýän adamlara, neşe, arak garaşlylygyny düşen raýatlara keserli, näsek adam däli jinayetçi ýaly çemeleşmek, olara jeza bermek ýa-da saglyk kömegini bermezlik hem saklanyp galýar. Bu bolsa diňe bir neşe garaşly, aragy özüne aldyran adamlar däl, olaryň maşgala agdalaryny, çağalaryny hem ören kyn ýagdaýda goýýar. Emma Türkmenistanyny bu meseleler ýapyk we adatlyk radiýasy ýurtda ýöneki adamlary, olaryň maşgalaryny kynuna salýan sosial dertlere ýene bir gezek nazar salmagy makul tapdy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi apreliň başynda BMG-nyň neşe teristler we jinayetçilik goýunça müdürliginiň resmiýetleri bilen duşuk geçirip anyk maglumat bermezden bu urdaky hyzmatdaşlygy ýokary baha berilendigini aýtdy. Dogrudanam Türkmenistanyň ýurdun birinji prezidenti Sapar Murat Niýazowyň döwründe arakdan ardan bolan diýilýän neşe maddalarynyň, tirýegiň, geroinin çigiz satylan ýaly satylmagynyň öňü belli bir derejede alındy diýen pikir bar. Ýöne tutulup ýakylýan neşe maddalary, neşe bilen tutulýan toý bagşlary barada habarlar ýurtda neşäniň bardygyny we isleg, talap boldugyça boljakdygyny görkezýär. Ikinji tarapdan neşekeşlige garşy göreşiň ýurtda Sowet ýyllarynda köküren arakkorlugy, çilimkeşligi has çuňlaşdyranlygy, ýaşlaryň arasynda dermanhany neşesi diýilýän keyip berji tabletkalaryň ýoň bolanyny barada hem howsalyl habarlar gelip gowşýar. Çilimin we temmäki önümleriniň sowdasyna girilen döwlet monopoliýasy bilen baglykda ýurtdaky ykdysady kynçylyklar, işsizligiň ýokary derejelere galmagy, durmuşyň barha gymmatlamagy bilen yaramaz enliklerinden saplanyp bilmeýän adamlaryň we olaryň maşgalarynyň has agyr ýagdaýlara düşýänligini aýdýan synçylar hem bar. Emma muňa garamazdan Aşgabatdaky hökümetiň diňe gazanlanan üstünlikleri açyp görkezmek talaby, medeniýetdaky bir senzura we maglumatlaryň ýapyklygy ýurtda saklanyp galýan yaramaz enlikleriň möçürlerini, olaryň sebäp bolýan maşgala hasratlaryny anyk göz öňüne getirmäge mümkinçilik bermeýär. Her halda ýurdun günerti unnagor sebäplerini ýasamarakdan zäherlenýänleriň köpelen barada gowşan soňky maglumatyň ýysyry habarçylarymyz ýurtdaky neşe we arak, çilim meseleleri bilen gyzyklanyp köp adam üçin açyk syr bolan, emma medeniýetde agdylmaýan ýagdaýlar baradaky soraglary başardıklarından jogap berdiler. Häzir neşe triyek tramadol bolmasa da olaryň ýerini tutuju tabletkalary uly pula tapsa bolýar. Hususan türmelerde uly pulu aňsat tapyp arkaýyn ulanyp bilýärler diýip habarçymyz aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä türmelerde bu hili dermanlary gymmat narxdan türme işgärleriniň özleri satýarlar. Adatykdaky adamlar grupy hojalyklardan bolsalar öňküler ýaly aňsat bir çüýşe aragyň bahasyna bolmasa da bu neşeler biraz kynlyk bilen tapýarlar. Umuman pulun käni bolsa neşe tapsa bolýar diýip habarçymyz ýazdy. Habarçy bilen aýry-aýrylykda gürleşen adamlaryň tasdiklamagyna görä aýdymçylaryň arasyna aňry başy hasaplanýan bagşylar, ýagny el degirmesi prezidentiň ýa-da ýegenleriniň goragyna gedýän bagşylar her toý çaklygyny alanlaryna
dayaw pul alyp öz ulanýan neşelerini özleri tapýarlar. Ortalyk hasaplanýan bagşlar hassahanalarda lukmanlar bilen gürleşip keýip berji tabletkalary şolardan almaga çalışýar. Bellemeli ýeri soňky döwürde hökümetçi metbuatym toýa gatnaýan bagşlaryň neşe ýa-da dermanlara ýüz urup garaşly ýagdaýa düşýänligi barada gurrun edip başlady. Emma türkmen neşekeşligine toýlar bilen bagly däl. Aýdaly ýokary wezipeli adamlaryň toýuny ýasyny toýan adamlara hem işede bolşýaly köp zada ruhsat berilýär. Bu bir adaty, bolmaly zat ýaly kabul edilýär. Hiç bir hukuk goraýjy olary soraga çekip bilmeýär. Sebäbi olar haýsydyr bir arkasy güýçli adamy degseler, soňunyň näme bilen guturjakdygyny gaty kabul edýärler we gadagançylyklaryň berjaý edilmegini diňe garyp benelerden talap edýärler diýip habarçymyz aýtdy. Soňky döwürde bu deňsizlige garşy hususany tirýegiň agyr hassalar üçin gerekdigini aýdyp toýlarda, sadakalarda, pata ýerlerine pikirini aýdýanlar köpelýär. Tirýegi derman hökmüne ulanmagyň dogry boljakdygyny aýdýan adamlar agyr näsaglary agyryny adatmak üçin morfin ýazylyp berilýär. Emma munyň üçin lukmanlaryň arasyna tanış gerek diýerler. Oba ýa şäher ýerine neşäniň içkiniň çilimiň ulanşyny kän tapawut ýok. Ähli ýerde pullaryň çekýän neşesi, içýän içkisi gymmat bahaly. Garyp adamlar bolsa hemme ýerden arzanyndan arzanyny gözleýär. Erkekleriň içinde bolşýan aýal maşgalalaryň içinde hem içýän, çekýän aýallar bar. Emma ular bu işleri gizlin, öz onanyşýan adamlarynyň arasyny etmäge çalışýarlar. Başga ýerlerde arasy görünmäge çalışýarlar. Emma muňa garamazdan gynansak da toýda beýlekde kän içip bulaşýan aýallar hem duşýar diýip habarçy ýazdy. Garaşsyz neşerler Türkmenistan aktriyek gaçakçylygynyň dowam edýändigini aýdýarlar. Ýöne synçylar neşäniň öňkü bolçulugundan galmanlygyny boyun alýarlar. Şeýlede inni spirtli içkileri hem satmak kynlaşdyryldy. Bu sewda üçin ruhsat almak kyn, dukanlaryň köpüsinde içki ýok diýip ýaşaýjylar aýdýar. Ýöne istek bar ýerine harydan bolýar. Neşe maddalaryny ulanýan, satýan adamlar dar çäkde gatnaşyp gurýarlar. Del adamy bu ýere getirmeýärler. Şeýlelikde iş, gaçakçylykda, neşekeşlikde dowam edýär. Ýöne onuň mesberi belli däl diýip habarçy aýtdy. Gepleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanyň tagdyn durmuş ýörelgeleri wagty we saklanyp galýan yaramaz enlikleri baradaky söhbetimizi dinleýärsiňiz. Sowet ýyllaryna toýda, oturluşyklarda, mehman gelenine saçakda arak koyulmasa bu aýyp hasaplanardy. Bu ýagdaý häzir näki ýyllylip berilen soragy habarçylarymyz bu ýagdaýyň häzir hem gowy därligini aýdyp jogap berdiler. Araksız döwre ýok diýip habarçylarymyz aragyň umuman gatykän içilýändigini aýdýarlar. Toýlarda has köp içilýär. Diňe toýda däl. Eýsem bayramçylyklaryň öň ýanyna hem edara kärganalarda üýüşip hökman nenýäli arag içilýär diýip lewapdaky habarçymyz aýtdy. Bayramçylyklary bahanalap pul ýognamak, deňgine ýa oturşuk etmek we hökman ispirtli içki içmek arasynda ben çekmekdäki Türkmenistanyň Sowet ýyllaryna ýöň bolupdy. Haýsyr bayramçylyk bolsa, ispirtli içki satylýan dukanlaryň alyjysy adyndan 3 hesse köpelýär diýip söwda işgärler bilen gurlaşan habarçymyz Sowet döwründen galan däwiň üstünlükli dowam etdirilýändigini bellädi. Garaşsyzlygyň başga ýyllaryna şol wagtky prezidentiň Sowet döwründe çäklendirilen dine uymak mümkinçiligini gaýtaryp berenini gaýdylýardy we ýurdun paýtagtyna sevgitlerine urulýan mescitlere gatnaýan adamlaryň köpelmegi arak şerap içýänleriň, arakly mejlisleriň azalmagyna getirer diýen ananç umyt bardy. Emma häzir aragyň käbir ýerlerde tas her maşgalada denýäli içilýän barada maglumat bar. Ýene bir maglumata görä orada aýyny bir aýlap agdyna arak almaýan adamlar hem bar. Türkmençilikde arak kän bir aýplanyp kemmaranok. Ýöne hakyny men ýeri gelenine aýdaýyn. Aragyny goýup namaz okap, halal zähmet bilen gazan çetjek bolup ýören adamlar hem az dälip bir habarçymyz bellädi. Emma beýlekur habarçymyz mut arak bolsa içýäniň gaty köpelenligini öňe sürdi. Häzir maşgalalarda diňe erkeklerde arak içýän aýallar hem köpelenemeýär. Durmuş toýlaryny, toy mekanlaryna erkekler bilen deň oturup arak içýän ýenanlar az däl. Umuman mudarak bolsa köp adamyň jan saglygy gözüne görünmeýär. Gan wasy ýokarlanýan bolsa da, başga bir derdi bolsa da ölsemem içi öleýini ýany soňuny gaýgyrman içýärler diýip habarçymyz aýtdy. Şeýle-de ispirtli içki içmegiň iş wagtynda hem adaty da öwürlüp barýanyny gaýdylýar. Türkmenawadyň arasaçylyk gullugynyň jemaat hojalygy işgärleri, öý edarasynyň işgärleri, slesarlar, Türkmenawadyň agyz suw edarasynyň ustalary günlügün aşy iş arasynda ara kesme wagty ara içýärler.
aýdaly agyz suwuny geçirýän turba ýarylýar. Çağırılan hünärmenler gelýär we bodulan geçirjini bejerip derrew gaz 52 awtologyna minip ara geçip başlaýarlar. Lagym turbalary ýarylsa-da şeýle. Ustalar köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylaryna men ýarylan turbany bejerip bolýançam arak, nahar taýyn bolsun diýärler. Bu hili işlerde işleyen adamlar arakkor olup gideni meňdiýär dip habarçy Aýdan sözlerine mysal getirdi. Şeýle de habarçy 1990-njy ýyllarda agdyny hapalan adamlaryň köpüsiniň ýok bolanyny, aman galanlaryň häzir arak şerap, çilim bilen mydar etjek bolýanyny gurrun berdi. Neşe tiryek, gereýin satylýan ýerler ýok. Bolsa derrew bilip polisiýa neşe satýany tutsak edýär. Narkoman has az. Ýöne her hili tabletka içýänler bar. Tramadol hem ýok. Satywy güýçli iýerlenýär diýip habarçy çilim meselesiniň öňkü ýyllara garanyna has çylşyrymlaşanlygyny aýtdy. Çilim çekýän adam has köpelli. Bahasy gymmat bolsa-da çilimkeşler bu enlikden ýüle gurmaýar. Barly pully adamlar çilimi gutusy bilen satyn alýar. Pulsuzlar birden, ikiden alyp çekýär. Has pulsuzlar türkmen çilimi diýilýän ýasama çilimi çekýär. Haýsyr ot çöplerden oňorlan çilimler bar. Eýsi has yaramaz. Ýöne köp adamyň gurby diňe şu ardan çilime ýetýär. Bu çilimiň bahasy ardan, bir ştugy, ýagny bir dänesi 1 manat. 10 sanatı 10 manat. Filtrli, ýagny süzgüçlü çilimiň bir ştugy, ýagny bir dänesi 5 manatdan berilýär. Dükanyna sanalyp satylýar. Filtrli çilimiň gutusyny 80 manada çenli aralykda satyn alyp bolýar. Sanap birini 5 manatdan satanlaryna onuň her gutusundan 20 manat peýda görýärler. Emma şu ýagdaýda da çilim çekýän adalmaýar, köpelýär diýip habarçymyz aýtdy. Paýtagat Aşgabatdaky we Balkan Sewitiniň Türkmenbaş şäherindäki yaramaz endik ýagdaýyny öwrenen habarçymyz ýaşlaryň arasyna psikotropik maddalaryň köp ulanylýanyny aýdýar. Neurogain, tripikamid we tramadol ulanýan ýaşlar köp Türkmenbaşy we Aşgabat şäherlerine keýpi gydýan ýaşlaryň köpüsi tripikol, tripikamidi göz üçin damjany suwgaryp sprey pürküji çüýşelere gaplap burunlaryna sepýärler. Olar munyň uly keýip berýänligini aýdýarlar. Şunyň bilen baglylykda türkmen dermanhanalarynyn tripikol satmagy 2020-nji ýylda dolu gadagan edildi. Bu derman häzir göz hastaxanalaryna diňe agyr bejergi alan adamlara ýörüýti ruhsat esasyna berilýän dermanlaryň sanyny durýar diýip habarçymyz aýtdy. Emma muňa garamazdan bu dermanlar döwlet bahasynyň ençemesi gymmat görnüşine bir kanun sewdada ýörüýti adamlar tarapyndan tas erkinliğen ýaly satyrýar. Halk içine bu hili dermançy tewdegerlere barigalar diýerler. Olaryň guruply we tanyman adamlara tramadol hatda triek ýaly neşe maddalary bilen üpçün edýänligi hakynda barlap bolmaýan maglumatlar bar diýip habarçymyz toý bagyşlarynyň biriniň geçen ýylyň dekabryna bir toýda tramadol dermanyny adamlaryň gözüniň öňüne ulananyny anyklanyny gurrun berdi. Şeýle-de habarçynyň tasdiklamagyna görä neşe maddalarynyň we psikotropik dermanlaryň sewdasy gece saat 23-den soň başlanyp olary tanymal we guruply adamlaryň çağılary ýörüýte kurýerlerden satyn alýarlar. Bu sewdany edýän adamlara we olaryň hyzmatyny peýdalanýanlara göz ýumulýar ýa-da bu iş ýokardakylaryň goldagy esasyna amalaşdyrylýar diýip inanylýar. Aşgabatda we Türkmenbaşda polisiýa derejesinde bu hili adamlara hiç zat diýilmeýär. Diňe Milli Howpsuzlyk Ministrligi ýokardan görkezme bolan ýagdaýyna käwagt gadagan edilen ferişdeleriň sewdasyna garşy reýd geçirip bilýär. Ýöne ol kän netije bermeýär diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň Saparmurat Niýazow döwründe görülen neşekeşlik we neşe gaçakçylygy uly gurrunçylygyň temasy habarçylaryň käbiri häzir neşe sewdasynyň berk gödäwçiligi alnanyny aýdýar. Ýöne neşekeşlik azaldy diýmegin gaty kynanyny aýdýan habarçylarym bar. Meniň pikirimçe ýagdaý häzirim agyr sebäbi uly şäherlerde ýaş gyzlar, ýigitler tripikamid damjasyny damardan sanjym edip ulanýarlar. Olaryň arasynda ölýänleri hem bar. Bu zatlar barada türkmen metbuaty dymsa-da ýyl agdyny bogup bolmaýar. Adamlar görüp bilip ýörler diýip habarçymyz aýtdy. Onuň pikiriçe tutulan neşe maddalarynyň ýörüýti peýçlerde ýakylyşyny görkezmek bilen döwlet ýeçiligine teleýaýlym hakykatda ýurda gelýän neşe maddalarynyň entek köpdigini gyýtaklaýyn tasdiq edýär. Gepler Azatlyk Radio hormatly dinleýijiler, sagdyn durmuş ýörelgeleri wagty we saklanyp galýan yaramaz enlikleri baradaky söhbetimizi dinleýärsiňiz. Toy ýaz sebäpleriniň yaramaz enlikleriň açyk wagtyny, belki de ýaşlar üçin ilkinji tälim mekdeplerini öwürleýänligini aýdýan synçylar hem bar.
bagşa çay goýup bermek ýa-da tiriyek çekilenini onun fiýmini gyzdyrmak, fiým tutup bermek owalarda Sowet ýyllarynda hem hormatly iş hasaplanardy. Türkmençilikde toýa çağırılan bagş sadanlaryň neşeden, arakdan keypini köklemegi adaty bir zat hasaplanýar we şu ýagdaý hem kär pikirlere görä halk arasynda neşe maddalaryny ulanmagy bir derece özüne öňürýän pully adamlaryň edýän iş hökmüne garalmagyna alyp geldi. Megerem şundan bilinse de agyr neşekeş bolan bagşylar, neşe sebäpli ýaş wagtynda ýok bolan sadanlar bardy, erwet gurrun etmeýärler. Neşe sowdasyna tutulan bagşylar ýokardaky täsirli tanışlarynyň gollawy bilen türmeden boşap gelseler, olary derrew toýa çagyryp öňküden hem beter götergilep başlaýarlar diýip yerli synçylaryň biri toý bagşylar bilen neşekeşligiň aýrylmaz baglanyşykly bir zady öwürlendigini belledi. Onuň pikirçe, gowy diýilýän yerlerde işläp ýa sowda edip baýan adamlar, olaryň çağalar hem şol bagşylaryň neşe medeniýetine ıgrarly bolýarlar. Gruply adamlaryň arasynda çilimi, neşe maddalaryny, keyip berji dermanlary moda hökmünde, özüniň görýän adamyň pişesi, güýmenjesi hökmünde garalýar. Ýöneköy raýatlaryň arasynda bular agyr dert dip habarçylarymyzyň biri häzirki garyp çilimkeşleriň maşgallalarynyň niýaf döwründäki tiriyekkeşleriň maşgallaryndan hem agyr şertde ýaşaýan bolmagynyň ähtimallygyny öňe sürdi. Yerli habarçymyň ýagdaýdan habarly adamlara salgylanyp ýazmagyna görä, Ahal welaýatyndaky artyk we Sarax gümrük geçelgeleri neşe maddalarynyň esasy etýän yerler hasaplanýar. Mar welaýatynyň hem käwr etraplaryna neşe gaçakçylygy edilýär diýip habarçy berdi. Bundan başga uğrunu tapsan dermanxanalardan hem tramadol, pregabalin ýaly tabletkalary bir kanun alyp bolýar. Geçen ay Kaki Trap hastahanasynda şefaga duýasy bolup işleýän bir aýal bir kanun derman sowdasyna aýyplanyp cinayet jogapkarçylygına çekildi. Häkimetler bu hili derman gaçakçylygyna garşy ýöneköy adamlaryň arasynda bolsa berk göreşýärler. Ýanyňdan bir paket, ýagny bir çekerlik neşe tapylanan tramadol tapylany gowrak. Bir tanşym bir paket neşe bilen tutulup 9 ýyl oturup geçen ýyl türmeden boşady. Ýygyny ejesi aýaly 3 sagaty köçede galdy. Emma boşap gelse de agyz aýylanan adam şol bolşy düzelip bilmeýär diýip habarçymyz aýtdy. Geçen ay bir aýal maşgala ýanyndan 1000 ştuk, ýagny 1000 däne tramadol tapylyp 18 ýyl türme tutuklugyna hökm edildi. Emma şäherde tramadol ulanýanlaryň köpüsi bildirmän ulanýar ýa-da pully bolan soňlar açılan ayıplarını wagtyna yapıp bilýärler. Ýöne owa yerlerini bergi borja watyp öýüne çenli satmaly bolan adamlary tanaýar diýip ahallaki habarçymyz aýtdy. Adamlaryň ýagdaýy dürli. Birleri gowy hasaplanýan çilimleri toýda märekede göz edip çekse, pukara adamlar çilim tapman her hili çöp, mahorka çekip soň nasa geçýär diýip habarçymyz aýtdy. Onuň pikirçe, Aşgabatda esasan ýaş oglanlar, gyýylar agyny daýylýar. Olar görnüşinden magtanmak üçin gymmat çilimler çekýän gruply adamlardan ters görelýärler. Habarçylaryň we synçylaryň tasdiklamagyna görä, ýagdaý pes adamlar polisiýanyň jerime ýazmagyndan gorkup tapan arlan çilimini, mahorkasyny hem geldenip çekýär. Çilimkeşleriň köpüsi häzir nasa geçdi diýsek ýalňyş bolmaz diýip habarçymyz aýtdy. Ýöne ýurtdaky keselçilik, garyplyk, pullary bolman dertlerini bejerdip bilmän ezir çekýän adamlaryň köpelmegi bilen baglykda adamlaryň arasynda häzir tiriyek golan bolsady, ençe mekeseliň öňüne alyp bolar diýip köpçülik ýerlerini toýda, sadakada açyk gurrun edýänler hem köpelli diýip habarçymyz aýtdy. Aýdylmagyna görä, rak, düňnük, süýji keseline uçuran adamlar, beýleki erwet keselleri ýolugan hastalar pullary utaryp ýa bejergi almaga asla pulu bolman gaty agyr ejir çekýärler. Dermanlar gaty gymmat bolan soň lukmanlar inni biziň edip biljek zadymyz ýok. Elimizden geleni etdik. Hastany öýüne äkideýin diýip näsagyň hosarlaryna aýdýarlar. Bu hili näsaglar soň öýlerini ejir çekip ölýärler. Tirýegiň häzirki ýaly gyt bolmagyndan açyk nägile bolýan adamlar şeýle agyr hastalara dermanhanalarda tirýek ýazylyp berilse has ýerlikli bolar diýen pikiri açyk öňe sürýärler. Türkmenistanyň yaramaz enliklere garşy oglan edilen görüşüň çägini öň neşulanan, ara içen, çilim çeken, nasatan adamlar belki de döwletiň saglyk edaralarynyň kömek tapman dertlerini derman göllep
mollalara, palçylara yüz tutýarlar. Ziyaret yerlerine, öwliýalara baryp dilek edýärler. Plan ýerde içki oýdurýan molla bar diýseler, şol ýere algap gidýärler diýip habarçymyz aýtdy. Ýatlasak Türkmenistan 1980-nji ýyllaryň aýagyna we 1990-njy ýyllaryň başynda uly neşekeşlik meselesi bilen ýüzbeýiz boldy. Emma häkimetler kanun neşe dolanşygynyň pidasy bolan adamlar baradaky maglumatlary şu wagtda çenlik hem açman, gizlenlikde saklaýarlar. Şeýle-de Türkmen häkimetleri ýurtdaky arak, çilim, nas we son köpelen dermanhany neşekeşligi diýilýän barada. Ýaşlaryň arasynda ýaýraýan yaramaz enlikler, okuw düşünjäniň peselmegi barada garaşsyz neşirlerde çykýan maglumatlary ne inkar edýär, ne de tasdikleýär. Hormatly dinleyijiler, bu meseleler barada öz pikir garaýşlaryňyzy ýazsaňyz, bize telefon edip aýtsaňyz ýa-da tejribelerinizi paýlaşsaňyz sizden minnetdar bolardyk.